Hizmetdaşyň mundan beýlekde ösürmegine Türkmenistanyň uly ähmiýet berýändigini bellädi. Bellenşälik häzir wagtda ýurtymyzyň arasyna gatnaşyklar özüniň ýokary derejesi bilen tapawutlanýar. Şunu parlament diplomatiýasynyň möhüm orundaşydyr. Şunuň bilen baglanykda döwlet başçylygynda parlamentary gatnaşyklaryň Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynaky hizmetdaşyň möhüm ugurlarynyň biri bolup durýanyny aýtdy. Şeýle hem Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynaky hizmetdaşlykda medeni insanperwer ulgamy hususan saglyk goraýyş bileme medeniyet ugurlaryna möhüm orundaşy bolup durýar. 19 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň Ýaponiýa iş saparynyň çäklerini öňde barjy Ýapon kompaniýalarynyň ýolbaşçylary bilen ýeşewlik dowuşygy boldy. Şeýle ýeşewlik dowuşyklary hormatly prezidentimiň başçylygynda ýurdumyzyň ykdysadyýetiň dörli ulgamlaryna ýeten sepketleri we maýy mümkinçilikleri bilen tanışdyrmak üçin netijeli meýdançy bolup hyzmat edýär. Daşary ýurtly gatnaşçylar üçin bolsa öz taýdanmalary we teklipleri bilen tanışdyrmak üçin oňat mümkinçilikdir. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Ýapon Türkmen komitetiniň başlygy Itochi Corporation kompaniýasynyň ýerine ýetiriji vice-prezidenti dowuşygy açyp dowuşmaga wagt tapan üçin hormatly prezident bada hoşçalyklaryny beýan etdi we bu dowuşyň iki dowuşykly ýurdun arasyndaky söwda ykdysady gatnaşyklary bunun beýlekde giňeltmek üçin möhüm etergi boljakdygyny aýtdy. Döwlet başçylygynda ýurdumyzyň wagtyň synygynyň geçen ygtybarly hyzmatdaşlarymyzy öňde barjy Ýapon kompaniýalarynyň ýolbaşçylaryny hemde wekillerini tüýsürekden beberekledi we bu kompaniýalar bilen Türkmenistany köp ýyllyk netijeli hemde özara bähwitli hyzmatdaşyň baglanşdyrýandygyny bellädi. Şeýle hem hormatly prezident bu pursatdan peýdalanyp bu dowuşy geçirmek başlangyjy hemde Türkmen-Ýapon ykdysady hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny we geljekde onu ösürmek ýollaryny giňişleýin aralyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin minnetdarlyk bildirdi. Belenşäli Türkmenistan Ýapon kompaniýalary bilen ýoly goýulan hemde özüniň netijeligini görkezden hyzmatdaşlygy ýygdarly giňeltmegi dowam edýär. Şol wagtda täze has giňerimli we uzak geljegi nazarlayan maksatlary ýetmegi ugry edinýär. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynaky hyzmatdaşlyk uzak möhletleýin durnukly we köp ugurly häsiýete ýa-da Türkmenistan üçin Ýaponiýa ýokary tehnologiýaly ösüşiň, ykdysadyýety innovasiýa taýdan çemeleşmeň, senagat ösüşi bilen ekologiýa jogapkärçiliginiň täzeşikli utgaşdyrmanyň nusgasy bolup durýar. Soňky ýyllarda Ýapon kompaniýalarynyň gatnaşmagynda Türkmenistanyň häzirki zaman ýeri senagat desgalary ulanmaga berildi. Belelikdeki işlemeden netijeleri häzirki wagtda geljege hasy uly önemi bilen garamagy mümkinçilik berýär diýip hormatly prezident bu da bellädi we Türkmenistanyň Ýapon ýeşewler toporlaryny uzak möhletleýin baýy goýumlar hemde özara bähwitli hyzmatdaşlyk üçin amatly şertleri teklip etmäge taýýardygyny tasdiklady. Döwlet başçylygynda Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmäge we giňeltmäge berk we üýtgöwsiz ygyrarlydygyny, şeýle hem geljekde de Ýapon ýeşewlerini ýurdumyzda uzak möhletleýin esasy iş alp barmagy hem taraplaryň golluk bermäge taýýardygyny tasdiklady. Ýeşewler hormatly prezident da wagt tapyp şu dowuşyga gatnaşan üçin hoşçalyk bildirip, döwlet başçylygyndan çykyşyny beýan eden teklipleriniň möhüm ähmiýetini bellädiler we bu gurda hyzmatdaşlyk etmäge taýýardyklaryny aýtdylar. Belenşäli hormatly prezident bilen başçylygyny Türkmenistan siýasatda, ykdysadyýetde we durmuş ulgamynda uly ösüşleri gadandy. Ýeşewler toporlarynyň wekilleri ýurdumyzda häzirki wagtda senagat ulgamyny ösürmäge, infrastrukturany döwri baplaşdyrmaga hemde galynlary gaýtadan işlemege uly üns berilýändigi, munyň bolsa Türkmenistany daş gurşa gormak meselesini jogapkärli çemeleşmäniň aýdyn mysaly bolup durýandygyny bellädiler we Ýapon kompaniýalarynyň bu gurda hyzmatdaşlyk etmäge gadaklanma bildirýändiklerini tasdikladiler. Soňra iki taraplaryna resmi namlary gol çekmek dabarasy boldy. Gadandan alalaşyklar milli ykdysadyýetimiziň dörli puduklaryna baýy goýumlary çekmäge, ýeşewligi ösürmäge we geljek uly taýsamalaryň beňýadyny goýmaga ýardam berýär. Häzirki wagtda iri Ýapon kompaniýalary Türkmenistanda netijeli iş alp barýarlar. Olar köp ýyllaryň dowamynda ýurdumyzda giňerimli taýsamalary durmuşa geçirip, özüni ygtybarly hyzmatdaş hökmünde görkezdiler. Şunu gaz we nebit himiýa, uly kommunikasiýa, obugyjylygy, öňde barjy tehnologiýalar ýaly ulgamlar hyzmatdaşyň esasy ugurlary bolup durýar. Hyzmatdaşlyk ýyllaryna toplanan tejribe bilen gatnaşyklamyň anaşmak we ygtybarlyk derejesiniň ören ýokarydygyny görkezdi. Muňa döwlet ara gatnaşyklaryň dostlukly häsiýeti, berek-beriň bähwitlerini özara düşünmek we hormat goýmak ýörelgeleri ýardam berdi. Şeýlelikde gol çekilen resmi namalar özara bähwitlik ýörelgeleri esasyny anyp berýän Türkmen-Ýapon ykdysady hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösürmäge kuwatly etergi berer. 19
9 dekabrda hormatly prezident Serdar Berdimuhamedov iş saparynyň çäklerini Yaponiýanyň imperatory Naruhito bilen doşuşdy. Onuň äli jenaby imperatory Benit mertebeli mehmany mehirli mübareklep döwlet başçymyň Yaponiýa amal aşyrýan şu gedeki ikinji saparynyň döwlet tarih hyzmatdaşyny munun beýlekde pultolandyrmakda we giňeltmekde nobatdaky möhüm edim boljakdygyna inanmylyrdy hemde pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow mehirli salamyny beýan etdi. Hormatly prezident bada hoş niýetli sözler we mehmançyllyk üçin minnetdarlyk bildirip onuň aly jenaby bilen şu ýylyň dowamyny ikinji gedek dowuşýanlygyny ören şatdygyny aýtdy. Döwlet başçylygynda pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň mehirli salamyny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Dowuşyň dowamyny hormatly prezident bada Türkmenistanyň Yaponiýa bilen hyzmatdaşlygy munun beýlekde çoňlaşdyrmaga açykdygyny tasdiklap, özara gatnaşyklary ösürmäge goşýan ägir uly şahsy goşundy üçin imperator Naruhito minnetdarlyk bildirdi. Doşukda hormatly prezident bada Serdar Berdimuhamedow hemde Yaponiýanyň imperatory Naruhito uzak möhletliň strategik hyzmatdaşyň türkmen we Yapon halklarynyň behbidini munun beýlekde ugurlaryň giňgerim boýunça ösüriljekdigine inan bildirip, berek-berege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Sonra hormatly prezident bilen avtolog kerwani Akasaka köşüne tarap ugrady. Köşün gerelgesini hormatly prezident bilen Yaponiýanyň premier ministri garşylady. Bu ýerde Amerikada Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň hormatyna premier ministri Hanym Sanae Takaichi'niň adynyň resmi akşamlyk nahar berildi. Iş saparynyň jemleýici gününi hormatly prezident bilen Amerikada Aziýa goşmak Yaponiýa dialogunyň birinji sammitine gatnaşdy. Amerikada Aziýa goşmak Yaponiýa dialogunyň ilkinji sammitiniň geçirmegi bu formatyň ösüşini tarihi pursat boldy. Hormatly prezident bada Serdar Berdimuhamedowyň bu ýokary derejeli dowuşyga gatnaşmagy Türkmenistanyň köp taraply hyzmatdaşlygy, milli we sebit derejedäki strategik taslamlary öwürmäge, ukyply ýurt hökmüne dialogda eýleýän möhüm ornuny tasdiklady. Yaponiýanyň premier ministri ýokary derejeli dowuşyga açyp çakyly kabul edip gelenlikler üçin sammita gatnaşçylary hoşallyk bildirdi hemde Yaponiýanyň dialog şu formatyny döretmek boýunça başlangyjy öňe sürmek bilen durnukly we güllä besýän sebit hökmünde Merkezi Aziýanyň möhüm ornuny ikrar edýändigini beýledi. Şeýle hem ol Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Yaponiýanyň esasy hyzmatdaşlary bolup durýandygyny ýatydy. Soňra sammita gatnaşçylary söz berildi. Döwlet başçylygynda öz çykyşynda bildirilen mehmançylyk üçin Yaponiýanyň hökümetine minnetdarlygyny beýan edip, Türkmenistanyň dowuşykda häzirki ähli geoiqtisady we syýasy ýagdaýlary, dünýä ösüşiniň merkezi hökmüne Aziýanyň barha artýan ornuny nazara almak bilen Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Yaponiýanyň arasyna gatnaşyklary hel we many mazmun taýdan täzelemek üçin möhüm tapgyr hökmüne garaýandygyny aýtdy. Şeýle hem döwlet başçylygynda bugün Tokioda Merkezi Aziýa bilen Yaponiýanyň arasynaky köp ugurly gatnaşyklaryň belelikde binýadynyň goýulýandygyny, berek-berege has gowy tanymak we ýakynlaşmak, anaşmak we açyklyk ýagdaýyny berkarar etmek üçin şertleriň döredilýändigini ýatyp, bu ýörelgeleriň kesgitleýici ýörelgeler boljakdygyna, ýurtymyzyň arasynaky hyzmatdaşlygy oňy täsir etjekdigini, belelikdäki giňmeçeli başlangyçlary we taslamlary amal aşyrmaga ýardam berjekdigine berk inanmylyrdy. Bede Merkezi Aziýa bilen Yaponiýanyň arasynaky gatnaşyklaryň bunun beýlekde giňeldilmegi, hyzmatdaşyň täze ugurlarynyň açylmagy hemde iş ýüzüne täze mazmun bilen doldurulmagy ornuny çykyş edýär. Ykdysady hemde baý goýum hyzmatdaşlygyna aýratyn ähmiýet berýär. Şunu Yapon iş ugurlarynyň sebitimiziň ösürmegine işin gatnaşmagyny hyzmatdaşlygymyzyň gürrüňsiz eler tutulýan ugury hasap edýär. Inni köp ýyllaryň dowamyny biziň ýurdumyzda Mitsubishi, Kawasaki, Sumitomo, Toyo, Sojitz, Komatsu, Toyota ýaly we beýleki meşhur Yapon kompaniýalary bilen netijeli hyzmatdaşlyk edip gaz pudugy, himiýa senaгаty, elektroenergetika, ulug hemde suwguçylygy ýaly strategik ähmiýetli ulgamlarda ýeri we uzak möhletliň taslamlary durmuşa geçirýär. Ýaşyl ösüşe geçmek şeýle ugurlaryň berdir. Türkmenistan Yaponiýanyň ýaşyl energetika we durnukly ösüş ulgamyna başlangyçlaryna uly gydyklanma bilen garaýar. Dünýäde energiýa serişdelerine baý bolan ýeri ýurtlaryň bir kökmünde bu ulgamda hyzmatdaşlyk biziň üçin ägirt uly ähmiýet eder. Türkmenistan energiýa taşyýtlaýjy metal zyňylaryny azaltmak, energiýanyň gaýtadan dikildilýän çeşmelerini hemde beýleki ugurlaryny ornaşdyrmak syýasatyny ýygyderli durmuşa geçirýär diýip döwlet başçylygynda aýtdy hemde energetikasy meselesine aýratyn üns çekdi.
Vodorodun geljeň energiýasydygyny düşünmek bilen biz häzirden Ýapon kompaniýalary bilen hyzmatdaşyň anyk ugurlaryny öwrenmäge girişdik. Sokuba Universiteti hemde onuň değişik düzüm bölükleri biziň bu ugurdaky hyzmatdaşygymyzdyr. Umuman biz ýaşyl energetika, energiýa taşyýyjy hemde ekologiýa taýdan arasy önümçilik ulgamynda baý tejribe hemde ýokary tehnologiýalara eýe bolan Ýaponiýa bilen ýakyn hyzmatdaşlyga uly gadaklanma bildirýäs. Biz hyzmatdaşyň adaletli we inkluziw ýörelgeleriniň kemale gelmeýiniň zerurlygyndan ugralýas. Şunu täze ugurlar ozal hereket edýänleriň ýerini tutman, olaryň üstüni ýetirýärler. Biziň ýurdumyzda Ýewropany ýakyn günnügür hemde Aziýa ýuwaşmany sebtini birleşdirýän multimodal ulug täsirlemelerini ýetişiň durmuşa geçirýär. Özümiziň mali we maddi serişdelerimizi bu täsirlemelere gönükdirýäs. Mysal üçin Türkmenistan bir neçe daşary ýurt kompaniýalary bilen ýakyn hyzmatdaşlykda öz serişdeleriniň hasabyna Hadaryň kenaryna häzirki zaman halkara Türkmenbaşy deňiz portunyň paýtagtymyzda we ýurdumyzyň welaýetlerine täze gowa menzilleriniň Türkmenistany goňşy ýurtlar Kazakistan, Iran, Awganistan bilen birleşdirýän täze demir ýollaryň gurulşyny we olaryň ulanmaga berilmegini öpçün etdi. Özbekistanyň we Kazakistanyň çäklerine çen uzaýan awtomobil ýollarynyň gurulşygy ýetişiň aldyp barýar diýip hormaty prezident baýdanykdy. Şunun bilen baýlykda döwlet başçymyzy ýaşlaryň taýlypleriň we akademik toparlaryň gatnaşyklaryny öpçün etmek maksady bilen ýurdumyzyň Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa ýaşlar forumy döretmek başlangyjy bilen çykyş edýändigini aýtdy. Şeýle hem Merkezi Aziýanyň we Ýaponiýanyň wenanlarynyň dialog atly hemişelik hereket edýän platformany döretmegi teklip etdi. Döwlet başçymyzy häzirki zaman şertlerini açyk we oňyn halkara hyzmatdaşlygyň möhüm ornuny belläp, halkara paragatçylyk we anaşmak ýylyna halkara betaraplyk gününe hemde Türkmenistanyň betaraplyk hukuk ýagdaýyna eýe bolmagynyň şany senetine başlanyp şu ýylyň 10-njy dekabryna Aşgabatda geçirilen iri halkara forumunyň ähmiýetini aýratynykdy. Bu forum häzirki zaman halkara gatnaşyklaryna paragatçylygy, anaşmak we dialogu boltolanyrmak ýaly möhüm meselelere ara alyp maslahatlaşmak üçin Abril halkara meýdança öwrüldi diýip hormaty prezident bada aýtdy hemde pursatyn peýdalanyp bu forumy ýeşen gatnaşan Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň gatnaşçylaryna tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan beýtarap döwlet bolmak bilen ähli halkara meseleleriniň diňe bir paragatçylykly ýollar, Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamesyny hemde halkara hukugynyň kaýdalaryny laýyklykda çözülmeginden ugralýar. Halkara hukugyny ileri tutmak ýörelgelerini berja etmek, halkara hukuk binýadyny mundan beýlekde ösürmek hemde boltolanyrmak, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasynyň konwensiýalarynyň şertnamalarynyň alaýlaşyklarynyň we beýleki köp taraplyna resmi nameleriniň iş ýüzüne berja edilmeginiň netijeligini ýokarlandyrmak esasy şert bolup durýar diýip döwlet başçymyzy aýtdy we şunuň bilen baýlykda samita gatnaşçylardan 2028-nji ýyly halkara hukuk ýyly diýip eglan etmek baradaky Türkmenistanyň başlangyjyny gollamagy haýyş etdi. Sözüniň ahyryna döwlet başçymyzy Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň halkymyzyň uzak möhletleýin bähwitlerine laýyk gelýändigine hemde halkara hyzmatdaşlygynyň durnukly we netijeli mehanizmlerini kemale getirmek möhüm şerti bolup durýandygyny aňam bildirdi. Ýaponiýanyň premier ministri çyň manyly çykyş üçin döwlet başçymyzy hoşçalyk bildirip, beýan edilen teklipleriň möhüm ähmiýetini belledi. Şeýle hem samita gatnaşçylar energiýa serişdelerini iýermeňi durnukly dynjylaryny potolanyrmak, hadarysy halkara uly geçirgesini ösürmek, senagat we beýleki ulgamlara emeli intellekt tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, Merkezi Aziýada vodorod energetikasy tehnologiýalaryna baýy goýumlaryny çekmek, beden we akademika alışmalary ösürmek bilen baglanyşykly meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Doşuň jemleri boýunça Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň samitiniň Tokio jarnamasy hemde ykdysadyýat we energetika babatda ministrler derejesindäki belelikdäki beýannamasy kabul edildi. Şeýle hem şol güni samita gatnaşyk wekiliýet başdanlary Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň ýeşewurlyk maslahatynyň plenar meclisine gatnaşdylar. Plenar meclisde Ýaponiýanyň premier ministri Sanae Takayuki çakylygy kabul edip samita gatnaşanlyklar üçin Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başdanlaryna hoşçalyk bildirip doşuň netijeleri boýunça gazandan alaýlaşyklaryň Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň çäklerine hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ugurlaryň giň gerimi boýunça ösürmäge täze terge berjekdigini aňam bildirdi.
Sonra plenar meclisiň dowamyny gol çekilen iki taraplyň resmi nämeleri aglan etmek dabarasy boldy. Dabardan sonra Yaponiýanyň premier ministri we Amerikada Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylary resmi nämeleri alşan wekiller bilen ýadygarlyk suraty düşdiler. 20 dekabrda hormaty prezident Serdar Berdimuhamedow iş saparynyň çäklerini Yaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi bilen doşuşdy. Premier ministri Sanae Takaichi döwlet başçylaryny mehirli mübareklep Yaponiýa sapar bilen gelmäge çäkli kabul edeni üçin hoşallyk bildirdi hemde bu doşuň iki ýurduň arasyna dostlyk, özara hormat goýmak we deň hukuklyk ýörelgelerine esaslanýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň potolandyrylmagyna möhüm ähmiýete eýe boljakdygyny anamelerde. Hormaty prezident çäklik we bildirilen mehmançylyk üçin minnetdarlyk bildirip, Sanae Takaichini Yaponiýanyň premier ministri wezipesine saýlanmak bilen ýene bir gede gutlady hemde alparyan döwlet işini üstünlikleri arzu etdi we pursatyn peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň mehirli salamyny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Premier minister Sanae Takaichi Yaponiýanyň Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplyk hukuk derejesini esaslanýan parahatçylyk söýçülükli daşar siýasatyna ýokary baha berýändigini hemde ýurdumyda Amerikada Aziýada durnuklyk hemde abadançylygy öpçün etmekde möhüm orny elýän ygtybarly hyzmatdaş hökmüne garaýanlygyny aýtdy we pursatyn peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza salamyny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Döwlet başlymada Yaponiýanyň premier ministrini Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň üstünlükli geçmek bilen tüýsürekden gutlady. Natasha ile ýurtymyzyň arasynaky syýasy diplomatik gatnaşyklary netijeli we izigdarly ösürilýär. Türkmenistan we Yaponiýadyň bir iki taraplyň görnüşde däli isem halkary gurumlaryň, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini üstünlükli hyzmatdaşlyk edýärler we parahatçylyk hemde durnukly ösüş öpçün etmek boýunça birek-birek başlangyçlaryny izigdarly gollaýarlar. Soňky ýyllarda parlamentary gatnaşyklar hem ýetişenleşdirilýär. Parlamentary dostlyk toporlarynyň döredilmegi döwletary gatnaşyklary potolandyrmakdan möhüm ädimi öwürli. Şunyň bilen baglanykda hormaty prezident Yaponiýa şu gedekki saparynyň dowamyny gol çekilen iki taraplyň resmi nämeleriň ähmiýetini beledi. Döwlet başlymada öňde barjy Yapon kompaniýalary bilen birlikdäki işiň toplanyň oňyn tejribesine esaslanyp, ýurdumyzyň bu hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösürmegi maksat edilýändigini aýtdy. Doşuň ahyryny hormaty prezident Serdar Berdimuhamedow hemde Yaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi bilelikdäki tagallalaryň netijesinde Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyna dostluk gatnaşyklaryň we özara bähwitli hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde potolandyryljakdygyny ana bildirip, birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow bilen Yaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichiň arasyna geçirilen ýokary derejeli doşuň netijesi boýunça bilelikdäki metbuat beýanaty kabul edildi. Yaponiýa iş saparynyň maksatnamasy tamamlanandan soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow Tokyo şäheriniň Hanyada halkary howa mezgilini bardy we bu ýerden watanmyza ugrady. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiň ýurt bähwitli halkary ähmiýetli işiniň rowşanýanyny watanmyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýändigini äşkar etdi. Diyarımızın günatar sevsini cehekle oturan Balkan vilayeti diňe bir geljek ul ykdysady mümkinçilikleri arkaly däl, eýsem öz boşly tebiği aýratynlyklary haýran galyrýan gözellikleri bilenem tapawutlanýar. Sebtiň öz boşly ösümlik we haýwanat dünýäsiniň ajaýyplyklary bu ýere gelýänlerde ýakymly täsirler galyrýar. Tebigatyň şeýle gözelliklerini goramakda, baýlaşdyrmakda, hemem geljekki nesillere getirmekde Hazar Döwlet Tebiği Gorawhanasynyň işgärleri netijeli zähmet çekýärler. Hazar deňzi yer ýüzüniň dünýä ummanynyň aýratynlykda bolan iň iri içerki deňiz hasaplanylýar. Ol özüniň öräni baý hemim köp türlü ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen haýran galyrýar. Deňziň ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek meselesine şeýle möhüm ähmiýet berilmeginiň esasy taraplanyň birem şundan ibaretdir. Gorawhananyň öňünde durýan möhüm wezipeleň birem bu ýerlerden uçup geçýän, şeýle de gyşlamaga galýan guşlary almutaýdan öwrenmekden hemim gorap saklamakdan ibaretdir. Demirgazykdan uçup gelýän suw guşlarynyň aňyrsyna bersine göz ýetmeýän toplumy gyş pasynyň häzirki günlerinde Gorawhananyň suw geňişligine elem goşar öwüşgünni çaýy.
Dürlü kuşlaň milyonlar çasynyň gyş aýlaryna deňiziň türkmen kinaryny saýlap alýan buýsanyrjydyr. Netijede kuşlar her ýylyň bir näçe aýyna goraxananyň ýyly ýumşak howa gurşawyndan hemem bol iýmit gorlarynyň peýdalanýarlar. Şunlar hazır deňiziniň gorulýan geňişliklerine hakyky kuş bazaryny synlamak bolýar. Gyş pasynyň dowam edýän günlerini suw kuşlarynyň aňarsyna göz ýetmeýän toplumy deňiz geňişligine aýratyn görk berýär. Olaň içinden aýratyn önsüňi çekýänler birem gülügüne renkli gyzyl gazlardyr. Suwun ýüzüne ýüzlerçe metre uzulyp gidýän gülügüne renkli özboşly görnüşi emele getirýän gyzyl gazlaryň sürüsini synlamak unudylmajak täsirler galdyrýar. Özleriniň uzyn boýlary hemem aýaklary bilen giňden tanylýan gyzyl gazlar esasan deňizlerde, köllerde, ulun kinar ýakalaryna duş gelýärler. Gyzyl gazlaryň ýelekleriniň hemem dersiniň renkleri doglan wagtynda ak ýa-da çal renkde bolsa-da, wagtyň geçmegi bilen gülügüne mämiş renkde öwrülmegi täsin ýagdaýdyr. Türkmenistanyň gyzyl kitana gerdilen kuşlaň 70 götürümden gowranyň hut şu goraxananyň çäklerine duş gelýänligi nykdylmaga münasipdir. Ol kuşlaň arasyna sakarwarak, ördek, gyzyl injik diýilip adlandyrylýan kuşlary şeýle-de gowluň durly görüşlerini synlamak bolýar. Hormatly prezidentimiz Hazaryň ekologiýa awadançylygyny gorap saklamak babatda halkara guramalary hemem dünýä ýurtlary bilen netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny edegderli ösdürmek bilen baglanşykly başlanýşlar öňe sürýär. Tebi goraxananyň hünärmenleri ýurdumyzyň daşky gurşawyny gorumak baradaky insanperwer syýasaty amala aşyrýan türkmen halkynyň millilizeri gahrman arkadagymyza hemem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly eýleşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty sizden dikkatiňize ýetirýäs. Salam aýlyk edýärler, hormatly eýleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senamasynyň uly çylla dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa dekabr aýynyň 22-sinden dekabr aýynyň 28-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çäni günnatardan çyl howa akynyň araşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýatlaryna ýagnyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Has takygy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäni ikinji ýarymyna gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňda demarat günnatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şemalyň soňuny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus sowukdan 0-5 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 9-14 gradus, welaýatyň kenarya taraplaryna 5-10 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Akyl welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryna gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňda demarat günnatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şemalyň soňuny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 10 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryna gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňda demarat günnatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şemalyň soňuny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus sowukdan 5 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 2-7 gradusdan 13 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryna gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňda demarat günnatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şemalyň soňuny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 14 gradus çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Daşary welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ikinji ýarymyna atgam gara çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyňda demarat günnatary ogry nitgedýän, tezligi sekunda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şemalyň soňuny hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradus sowukdan 2 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 2 gradus sowukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar.
Paýtagyň Aşgabatda üýtgäp duran bulutly hawa bolup, kepdanyň ahyryna atkem garra çykly ýagyş ýagar. Gün ortagyň nogrydan Demirad kunatary ogruny etgeden tezlik sekundy 10-12-den 13-15 metr ýan şamaly osmany hem de hawaň temperaturasynyň gecelerine 1-3 gradus sowukdan 2 gradus çenli maýyl, gündüzlerine 3-5 gradusdan 11 gradus çenli maýyl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça dekabr aýynyň 22-sine magnit gaýdysasynyň goşa gaýdada saklanmana garaşylýar. Mehriban adamlar dekabr aýynyň 22-sinden dekabr aýynyň 28-sine çenli hepdäň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş bolyňyz. Edidi watandaşlar, gyş pasyny hawanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, paslaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Hormatly adamlar, şunuň bilen watan habarlar gepleşme jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özününe bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Mehwan ýerleşler bilen bugünkü günde Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi we Aşgabat şäher geňeşiniň Türkmenistanyň Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň şeýle hem ýaşlyk teleradio ýaýlamynyň gurnamagyny Parahat watana arzulan bayramyny garşylap atly ajaýyp aýdym sarly dawaramyda hemmeňizi tomaşa etmäge çagyrýar. Mehribanlar örtürün başı gelin firdara o ömürlük şah olsun teç giydirin sultana ol merdin oğludur merttir pederi ver oğlu kardeşi fir hoştur teri millilidir arkadağım delen bulsun deyik başım arkadağlı serdarımı uzak bulsun yaşımı. Her bir aydymçy öz tetimine täze ýyl bayramçylygynyň şadlygyny, mehrini, umydyny taýlaýar. Taglar bolsa ýürekleriň sazlaşygyny döredýär. Gözlerimde gözlerim, sana diyecek sözlerim, sen menimki dedim, başka yerde görmerim. Gözlerimde gözlerim, sana diyecek sözlerim, sen menimki dedim, başka yerde görmerim. Aydınım o radiyalı perde başlanışlarım, perde baktı fırsatlarım nişanıdır. Aydın tağların sağlaşı, ruhların birleşmeleridir. Dağda duman çen göze, şehli o çemen göze. Dağda duman çen göze, şehli o çemen göze. Payız geldi, uçtu gitti kuşlar, sen de gittin bak yağdı yağışlar. Payız geldi, uçtu gitti kuşlar, sen de gittin ay yağdı yağışlar. Aydımçıların testleri bilen birleşen täze ýyl, bir de täze başlanışlaryň, täze üstünliklerin ýoluny örtýär. Yarını yollarına elim geleni yok, bir derde salıp durmanı halim bileni yok. Sordum yarını yollarına elim geleni yok, bir derde salıp durmanı halim bileni yok.
qaytalap giderim Söyönüm görelim görelim söyönüm Adıny ýürekde qaytalap giderim Yarıma yarıma aydın min garıma yüreğime Allah etti geldin menin yanıma Yarıma yarıma aydın min garıma yüreğime Allah etti geldin menin yanıma Anor anor beba bolina şebnem gulina beba bolina Ay anor anor beba bolina şebnem gulina beba bolina Sarı saçlarımı uzun uzun orayman Yatadı baldı gepirme men seni tanımayman Täze ýyl kiňe bir günler we täze arzuwlaryň, täze umytlaryň we täze üstünlikleriň başlanmadydyr. Ellerim kötüyetti Buldu bellenden kelmezse Gepin yakmayattı Boyumana önüme diyetti İnsanlarım kötüyetti Mege bellenden kelme Şaşma gepin yakmayattı Täze ýyl bugün täze ýyl dostun ýar ýaryna Ýetsen arzuwlaryna Täze ýyl bugün täze ýyl dostun ýar ýaryna Ýetsen arzuwlaryna Täze ýylyň bu ajaýyp konserdi aýdymçylaryň owadan sesleri bilen bedelen ruhy joşgunly we şatlykly pursatlaryň jemlenşidir. Like a flower bending in the breeze Bend with me, sway with it When we dance you have a way with me Stay with me, sway with me Yağış yağar Yağar seni yatladı Bu diyala damcalam kalma galine Sen gerek yanıma, min çek yanıma, çek yanıma Ben barcak yanıma, gircek yanıma, çek yanıma Goy täze ýyl edil aýdymçylaryň sesleri ýaly biziň hem durmuşymyza gujur, gaýrat, bagyt getirdi. Yakali şelpeli gıylar birbirinden ovadan Beş vilayet beş doğanlar düşün şehir ovadan Geldim o, geldim o, geldim o, geldim o, geldim o Sevgili dildagi barım geldim o, sevgili dildagi barım geldim o Köyüm buldu bir karar Seni görüp eymelek Aslini beyan eyle etme yolunda helak Araz ustu buz ustu tello Kebap yanar köz ustu tello Araz ustu buz ustu tello Kebap yanar köz ustu tello Koymanı öldürsünler tello Bir alayız kız ustu tello Koymanı öldürsünler tello Bir alayız kız ustu tello Devletliyim, şanlıyım Porteliyim, tediyim Aydınlıyım, sandıyım Porteliyim, tediyim Çaçaraydır, çarlaklar Çarmanladır, ay çarmanla Türkmenistan yurdunu görmedikler ay armana Ay aley aley canım can aley Ay canlar sana yara hay men kurban aley Arkadan ferdanım alkıştede Nurun bilen yollar yaltın ya Hava hormatly tamaşaçylarymyz. Bizim bu taýýarlan bayramçylyk konsertinde täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günleri ýaşlyk teleraýatymyna tamaşa edip bilersiňiz. Ama Türkmenistan Siz bilen bagtyar vatanymyz gülleýär Ulu zili mehribanymyz Siz bilen bizim yollarymyz akdanan Ulu zili howunlarymyz Siz bilen bagtyar vatan
Mehriban iyileşler. Hormatly tomaşaçylar. Öýde ýeki öwatly täbil filmi ýadyňyza düşýän bolsa gerek. Howa. Heýde o filmi ýatdan çykarp bolarmy? Bu filmde gülki, şatlyk we maşgala baglanyşyklary bilen doly täbil täsirlikleri bar. Kim var? Ece. Men olaryň baryny ýitirim bolmagy mejbur etdim. Mehriban tomaşaçylar. Kevin'in gylykly we täsirli başdan geçirmeleri bilen täzeden tanşyň. Täze ýyl ruhuny duýun. Bu film size ýylylyk we umyt sowgat eder. Howa, mehriban iyileşler. Bu filmi täzeden tomaşa etmeň wagty geldi. Olur gaýryp geläkdirlermi? Parijdenmi? Bu men jaýym, men onu hökman goraýmaly. Bayramyň gutly bolsun körpezje. Dekabr aýynyň 22-sine, 23-üne, 24-üne ýaşlyk teleradio aýlymyna sagat 18:00-da Öýde ýeki öwatly täzil filmina tomaşa etdiler. Mehriban iyileşler. Täziliňizi Kevin bilen, ýagny öýde ýeki öwatly täzil filmi bilen başla. Kevin nerede? Kevin yok. Kevin yok diye. Her neçe pırrylyklara başvursaň adam çağalan bayramçylygyny bozup bilmersiň. Täze ýylyň bilen ejejaň.
Mehwanileşler bilen bugun kunna Türkmenistanyň Magtumuladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi we Aşgabat şäher geňeşiniň Türkmenistanyň Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň şeýle hem ýaşlyk teleradio ýaýlamynyň gurnamagyny Parahat watana arzulan bayramyny garşylap atly ajaýyp aýdym sadly dawaramyda hemmäňizi tomaşa etmäge çagyrýar. Mehribanlar örtürün başı gelin firdara o ömürlük şab olsun teç giydirin sultana ol merdin oğludur merttir pederi ver oğlu kardeşi fer hoştur teri millilidir arkadağım gelin bulsun deyik başım arkadağım serdarımı uzak bulsun yaşımı. Her bir aydymçy öz tetimine täze ýyl bayramçylygynyň şatlygyny, mehrini, umydyny taýlaýar. Taglar bolsa ýürekleriň taglaşygyny döredýär. Gözlerimde gözlerim, sana diyecek sözlerim. Sen menenki dedim, başka yerde görmerim. Gözlerimde gözlerim, sana diyecek sözlerim. Sen menenki dedim, başka yerde görmerim. Öldürüp beni, erettin beni, apalta tarih yürüttün beni. Öldürüp beni, erettin beni, apalta tarih. Her täze ýyl aýdymyň o wagty ýaly täze başlanýşlaryň, täze bagty fırsatlaryň nişanydyr. Aydym taglaryň taglaşy ruhlaryň birleşmelidir. Dağda duman çen göze, şehli o çemen göze. Dağda duman çen göze, şehli o çemen göze. Payız geldi, uçtu gitti kuşlar. Sen de gittin, bak yağdı yağışlar. Payız geldi, uçtu gitti kuşlar. Sen de gittin, ay yağdı yağışlar. Aydımçıların testleri bilen birleşen täze ýyl, bir de täze başlanýşlaryň, täze üstünlikleriň ýoly görkezýär. Yarını yolların eğilim geleni yok. Bir derde salıp durmanı halim bileni yok. Sordum yarını yolların eğilim geleni yok. Bir derde salıp durmanı halim bileni yok. Gözelim seyenim, seyenim gözelim. Adını yürekte kaytalap giderim. Seyenim gözelim, gözelim seyenim. Adını yürekte kaytalap giderim. Yarıma yarıma aydın min garıma. Yürüdüm allı gitti geldi benim yanıma. Yarıma yarıma aydın min garıma. Yürüdüm allı gitti geldi benim yanıma. Anor anor beba bolina. Şebnem gulina beba bolina. Ay anor anor beba bolina. Şebnem gulina beba bolina. Sarık saçlarımı uzun uzun orayman. Yatadı baldı gepirme. Ben seni tanımayman. Täze ýyl kiňe bir günler we täze arzularyň, täze umytlaryň we täze üstünlikleriň başlanmasydyr. Selerim kötü yaptı. Buldu benden kelime. Gepin yakma yaptı. Boyum önüme yaptı. İnsanların kötü yaptı. Men benden kelime. Şaşma gepin yakma yaptı. Täze ýyl bugün täze ýyl dostun yar yarına yetsin arzularına. Täze ýyl bugün täze ýyl dostun yar yarına yetsin arzularına. Aşyk ulana kalmasın arman, benim canım bolsun yarıma kurban. Aşyk yüreğime bolýarsyň derman, sallanıp yanıma gel kızıl gülüm. Aşyk yüreğime bolýarsyň derman, sallanıp yanıma gel kızıl gülüm. Täze ýylyň bu ajaýyp konserdi aydymçylaryň owadan sesleri bilen bedelen, ruhu joşgunly we şatlykly pursatlaryň jemlenşidir. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with it. When we dance, you have a way with me, stay with me.
Sen gerek yanıma, men çek yanıma, çek yanıma. Ben barcak yanıma, gerçek yanıma, çek yanıma. Goy täze ýyl edil aýdymçylaryň setleri ýaly biziň hem durmuşymyza gujur, gaýrat bagyt getirdi. Bizim bu tayyarlan bayramçılık konsertimizde täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günleri ýaşlyk telerazi aýrymyna tomaşa edip bilersiňiz. Mehvan adamlar, şunun bilen ýaşyk teleraziýa ýaýylmy şu günlükçe öz işini tamamlaýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyzy gülledi we sürmekde. Halkymyzyň asuwda hem parahat durmuşda ýaşamagyny üpçün etmekde döwlet ähmiýetli işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsunlar waýas. Goý Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadaýly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutkan tutumly işler elmidama robaşyklary beslensin. Giyjäňiz rahat bolsun, hoş, sag bolun.